Balkan vilayetinde idare kärhanalaryň işgärlerini we esgerleri paýta ýygmyna çekmek çäreleri batly depginde dowam edýär. Ýöne bu gezek häkimetler Balkanly büdjet işgärlerini, esgerleri we hakyna tutma işçileri öz sebitindäki dälde ise goňşy ahal vilayetindaky paýta meýdanlaryna uğradýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Gyzylarbat etrabynyň büdjetçileri ahalyň Göktepe, Bäherden etraplarynda, Sulhanda, Bamy we Börme owgalaryna gatnap paxta ýygmaga mejbur bolýarlar. Dip yerli häkimlikdäki çeşmämiz anonimlik şertinde aýtdy. Ol häzir büdjetçileriň bu etraplar Gyzylarwada ýakyn bolan üçin awtobuslarda gatnap gündelik ýygym işlerine gatnaşýandygyny, ýöne oktyabr aýynyň başyndan olary ýatymlaryň iýbermek barada maslahat edilýändigini hem bellidi. Ahalyň etraplaryna ýatymlaryň iýberiljek büdjet işgärleriniň anyk sany heniz belli däl diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Büdjet işgärlerinden başga da Gyzylarwatdaky harby bölümüň 1000den gowrak eseri hem Artşman owasyndaky paýta meýdanlaryna ýatymlaryň iýberildi. Olar mundan 10 gün ozal paýta meýdanlarynyň golaýyndaky göçme çadyrlara yerleşdirildi diýip harby bölümdäki ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Ahalyň paýta meýdanlaryna ýygma iýberilýän Balkanlaryň arasynda büdjet işgärleriniň käbirleri tarapyndan öz deregine hakyna tutulan işçiler hem bar. Olar Bamy, Nohur, Artşman, Kelete we Mürçe ýaly owalarda ýatymlaryň we gündelik gatnaýan görnüşlerinde paýta ýygýarlar diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, idara ýol başçylary Balkanlaryň ahalyň paýta meýdanlaryna alınıp gidilmeginiň sebäplerini sebitde paýta ýygymynyň tas tamamlanandygy we goňşy vilayetde ýygymçynyň ýokdugy bilen düşündirýärler. Ahalyň halkynyň Balkanyň halkyna garanda durmuş ykdysady goraglygy ýokary bolan üçin vilayetin käbir etraplarynyň ýaşaýjylary paýta ýygymyna asla eldegirmeýär. Şol sebäpli beýleki etraplardan, hatda Balkanyň ýakyn etraplaryndan adamlar mejburi paýta ýygymyna uğradylýar diýip büdjet işgäri anonimlik şertinde idara ýol başçysynyň aýdan sözlerini titirledi. Bu aralykda goňşy vilayetde ýygym işlerini amal edýän Balkanly büdjet işgärleriniň ençemesi Göktepe we Bäherden etraplaryndaky paýta meýdanlarynda ýygymçylar üçin hiç ýeli şert döredilmändigini aýdýar. Adam ýaly günortan nahar edilmek mümkinçiligi ýok. Toprak tozan içinde garpyz bilen ýarty çörek iýip bilsek, telpegimizi göge atýarys. Dip Gyzylarwatly büdjet işgäri bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli yerli häkimetlerden şol sanda Sebitiň owa hojalygy bölümünden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda paýta ýygymyna resmi derejede 9 sentýabrda badalyga berildi. Ýöne ýurdun aglawa Sebitinde bu çäre näresmi derejede awgustyň 2-nji 10 günlüğiniň başynda girişildi. Şondan bäri ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylarymyz idara ýol başçylarynyň ýygym üçin pul toplaýandygy, şeýle-de paýta ýygymyna büdjet işgärleriniň öňkü bendileriň we hatda Balkanda hususy pudoklarda zähmet çekýän raýatlaryň, şol sanda hususy eçilikdäki dukanlaryň, garwanyşanalaryň, toý mekanlarynyň we awtoparklaryň işgärleriniň hem çekilýändigini habar berip gelýärler. Türkmen hökümeti paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýu tanqid edilýär. Munyň bilen baglykda Amerikanyň Birleşen Ştatlary 2018-nji ýylyň maý aýynda türkmen paýtasynyň öz çägine import edilmegine gadaganlyk gerizdi. Mundan ozal global brendleriň ençemesi hem Türkmenistanyň paýtasyndan ýüze urupdy. Türkmen häkimetleri şu ýyl paýtaçy daýhanlaryň döwlet harmanyna 1.250.000 tonna ag altyny tawşyrmagyna garaşylýandygyny aýtsa-da, paýta hasylyny ýygnamak we goçanyň ekiş, oto we çürtüm işlerindäki mejburi zähmet we pul goşantlary barada hiç ýyly gurrun gozamaýar.